Ferhengi türkmen beter ganydyr. Mahsusan biz türkmenleri, ýagny türkmen diýen zamanlarynda adamlaň endamyna bir ýygrylýardy gadym zamanlarda. O näme diýip şujüre bolýardy? Çün türkmen taryhda at çykaran adam. Emeli kökezen millet. Emme indi şu makteý zamanda türkmen diýsek gaýtam bizi depeleýärler. Näme diýip şujüre bolduk biz? Näme diýip etek düşdük bujüre? Gözde şo ferheňleri ýatdan çykardyk-ha. Emme o ferheňde ýatdan çykarmaklygymyza bir sebep bolan zatlar bar. Min jümle, Aleksis Karel inelekin bir gün mafiýalary ýygnady, diýdi, Yslamy dargadyň diýdi. Nä forum, Kuranyny alyp bilmersiňiz. Yslamyň özüni-de aýry bilmersiňiz. Ýöne diýdi, şolaň arasyna mudul oklaň, mud oklaň, dürli-dürli saz awazlar beriň giriň içine diýdi. Şeýtseňiz olary bibuhar edersiňiz diýdi. Hop. Emme şu yslamyň içinde-de diýdi bir kowum bardyr diýdi, binamy türkmen diýdi. Eý, şansa gelen türkmen. Gözde seni seň üstüňde oýnaýarly han diý. Hop. Şo türkmeniň diýdi ikije zadyny alagaň diýdi. Başga zady bilen işiňiz bolmasyn diýdi. O nämesini almaly türkmeniň? Bir-ä hüwdi diýen bir zady bardy, şu hüwdini alyň. Bir-de garaöýi bardy, şo garaöýüni alyň diýdi. Ho. Şeýlelik bilen, olar şo hüwdini bizden aldylar, musulman doganlar. Indi näjüre? Ýagny, hüwdiň eseri şeýle. Ilmi rowanşynasy şuny bize aýtýar, Bir adamyň diýe zenanasy hamyla bolsa diýe, şu hamyla zenanany ýanyna sigar-da çekmäň, şo zenanaň ýanyna bedi-bira kep-de keplemäň diýe, ýa teleke ekis-de kökezmäň diýe. O näme diýip? Eger teleke ekiz kökezseňiz-ä, oň mähri şoňa siňer diýe, ondan dünýä gelen oglan zişt dünýä geler diýe. Ýok, şoň ýanyna eger bedi-bira pahyşa keplerki aýdyberseňiz diýe, ol oglanjyk diýe, şo ýatan ýerinde jininiň içinde diýe, şondan ülgü alar diýe. O-da ulalanda fahyşa kepli bolar diýe. Emme oň ýanyna sigar çekseňiz, şo oglan o-da istinşak etse, Ol oglan ulalanda diýipdir, soňram dudy bolar diýipdir şo oglan. Pes wede nader erziş bar bu zatlaryň. Hop, indi göreýli hüwdi näme indi? Muň näme mana mefhumy bar muny? Eý gardaşym, gadym türkmenleň oglanlary türkmen bolup dany heýbetli dünýä gelmekligi olar hüwdi aýdardy, Aýlançaga aýlançak, Suwlaň ýüzi bulançak, 60 başly ak öýüň ýaraşygy sallançak. Sallançakdan sallaýyn, dädeň Mekgä ýollaýyn, dädeň haçdan gelende kümüş ýüzük paýlaýyn diýýär. Gör näme zikirle bula. O zikiri ony kalbyna urup otyr-ha oň, oglanjyk-da bolsa. Ha! Emmä indi. Biz oglanlarymyz dünýä gelende ýa zenanalarymyz hamyla bolanda biziň kökezýän zadymyz näme şu mahal? Karton. Ine, telewizionda karton. Indi biziň hemmämiz kartona döndük gardaşym. Eý gardaşym beýtmäliň. Şu hüwdini zinde deýliň, ähýa edeýliň. Ferhengi türkmen owal bunýasy Zikr bilen bunýa tapan zatdyr ha bu zatlar. Muny wede bula duşmanlyň biz çykaran zady ha bi. Emme men indi şuny emeli gördüm ha men indi. O şu emeli görşüm aýtjak bolýan size. Biz saly hezar sesi siçar ýa sipenç Allah alam şuň haýsy birini bilmän gitdim şu mala çelli. Şondany biz kümmetde ders okuýardyk. O moga duşiftedi. Ýani 5 sagat erte okuýardyk, 3 sagatda bäde zor. Çün peşmek bilen kümmediň arasy 6 kilometrdi o moga indi bu mala Üç-dört kilometre geldi indi. Indi gorkmanjak gelägmeli inşallah. Hop, şonda çün ertir okyp dany günortan gelip peşmekden nahar iýip ýamaşan kümmede gelmeli bolsak biz kelatdan gaýa o moga tembihi bedeni bardy. Dyrnagyňy üýşürerdiler, beýle urardylar ki gan çykardy. Bir heleý ýa bir erkek ýa ene-ata näme diýip meň oglanjygymy urduň diýen-de ýokdy moga. Hop. Onda biz näme ederdik? Kümmetde, hyýabany meýhende bir dizi satýan bardy, türk doganlarymyzdan binamy Jebraýyl. Allah rahmet etsin, öldi biçäre ol. Biz bardyk şonda dizi iýerdik. Jaýyňyz haly birmi ho agyzda suw rahmasyn diýen. Hop, şonda bardyk diji ýerdik bir gün men diji iýmäne maşgul boldum ýaňky agaý Jebraýyl geldi meň ýanyma sandalini çekdi. Geldi meň ýanyma. Maňa şu kep aýtdy. Aý Isgenjer Nejat diýdi, diýdim ne diýsen aý Jebraýyl diýdim. Onda bilisen diýdi türkmenleň ne zady ýagşysy diýdi, ýok walla bilmerem diýdim, eger bilisen diýgine ne zady ýagşysy türkmenleň diýdim. Onda türkmenleň bu zady ýagşydy, uşaklary dünýä jelende onuň zenanalary, neneleri uşaklaryny sallançaga salyrlar. Hüwdi aýdyrlar, At minen oglum, gylyç uran oglum, baran ýerinde iş bitirip gelen oglum, gahryman oglum, gahrymany dini-namys oglum diýip hüwdi aýdyrlar. Türkmen uşaklary beýik bolanda, onuň ýanyna kimiň jüreti bar barsyn diýdi. Hemmesi gahrymany dini-namys olar diýdi. Emma, diýdi, biz türkleň uşaklary ulanda, biziň zenanalarymyz heleýlerimiz aýdyrlar, Hüwdini. Ne hüwdi? Çaý satan oglum, kebapçy oglum. Ine, biziň-de diýe türk oglanlarymyz dünýä gelende hemmesi çaý satan bolýar, kebap bişiren bolýar. Özi haýbatdyr apy haýyrly bende hudalaňky. Pes şeýle. Pes şeýle bolsa, eý türkmen enejan, eý türkmen gelnim, hüwdiňi ýaňlandyr. Senden dünýä gelen oglan batyr bolup dünýä gelsin. Şol gadym türkmen bolsun. Ýa Resulallah! Bizi ummatyňda başymyz kesikdir hemmämiziň. Biz hakykaty göremzok. Hakykatdan daş ýa Resulallah! Bize-de doga edewer, Allahdan dile towfyk bize däni. Biz-de bir ummaty wakai bolup, Seni begendiren ummatdan bolaýly, ahyr demde iman bilen La ilahe illallah Muhammed Resulullah geçen bendelerden bolaýly. Eý gardaşym, eý musulman doganym, pes gözle o zenanaň imanyny. Biz näme diýip şüjre bolmaýly, näme diýip toý tutamyzda pygamberimizi agladaýly. Näme ýamanlyk etdi pygamberim saňa? Hyýal etýäň şundan beglikmika patyşalyk ýok walla bi betbagtlykdyr bi. Emma biz şu forum bolmasak onda pygamber bizden narahat bolar we pygamber sallallahu bize betdoga etsedi edamaly. Hudaý eýlemesin. Pes Hudaý tebarek we taala biziň hemmämize towfik bersin gardaşlar.